Bäşinji jelese dersi fykh muýessirden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz elhamdülillah indi bardy aksamu nejasat we ahkamu an. Nejasatlar bar ki ynsanyň bedenine degýär. Ýa şer'en diýilýär seň bedeniň nejis diýip aýdylýar. Şoň üstünde gürrüň ediljek. Awal başdan Allah tebarek we taalanyň mubarek kelamyny we siýabeke fetahhir Eý Resul Huda sen labaslaňy arassa sakla diýipdir. We şu kep Pygamber Huda aleýhissalama hitap bolşaýsak bize-de hitap. Biz-de diýanatymyzda yslamda eginbaşy arassa saklamaklyk nejasataý zahyrydan göze görünýän göze görünmeýän zatlardan näme şu biziň boýumyzda farz. O Pygamber Huda aleýhissalamyň soran mübarek hadysini getiripdir ki, La ýekbalullahu salaten min gaýri tuhurin diýipdir. Allah tebarek we taala bidune paki, bidune wuzu namazy kabul etmeýär diýipdir. Pes onda sen namaz okajak bolsaň, sen hetmin egin-başyň arassa bolmaly, dähretiň bolmaly. We şoňa meňzeş diýanatyny sen kamyl durjak bolsaň, külli suratynda egin-baş zatlaryňa habardar bolmaklyk gerek. O başdan diýipdir, nejasat diýipdir. Nejasat diýen zatlaryň özi näme? Bir zat eke seni şo bilen namaz okymaklykdan ýa başga bir ybadat etmekden alyp galýan zada nejasat diýip aýdylýar. Ýa haýsy bir zat eke seni namaz okymaklykdan, Kuran okymaklykdan, başga bir ybadat etmekden alyp galsa, oňam şoňa näme diýerler? Şo nejasat başynda diýerler. O şo nejasat näçe bolmajak, şoň üstünde gürrüň etjek. Özi aýdypdyr o-da. Nejasat diýerler näme? Ibaret ez garar daştany beden we lebas u mekan be halis ke şer-i şerif anda pelit mi şemaret we bi pak şuden azan destur mi dehad. Ýagny bu şform ki o-da seň bedeniň bir ýagdaýda ki sen ibadet edilmäniň, seň labasyň bir ýagdaýda ki sen şo bilen ibadet edip bilmeýärsiň, seň duran ýeriň bir ýagdaýda ki sen şo-da ibadet edip başarmaýarsyň. We şondan näme? Arassalanmaklyk näme? Biziň näme? Borjumyz, biziň ýaly gerekli zat. O zaman türkmenler şeriat bilen nejasat diýilýär. Türkmenler sadece halal haram edip goýup durlar. Ýogsa aslynda türkmençe köne öwrenilipdir-da, halal haram diýilýär. Men many egin-başym haram diýýär-de. Öň hany sen egin-başyň halaljak, sen halal puldan üýşüripdirsiň ki, halal puldan geýipdirsiň, ene-ataň beripdir. Emma haramdan menzor näme şoňa nejasat degipdir diýip batdygy şoň. Bilýäňmi? Keçe haram diýýäs-dä biz. Indi haram diýerler bir riba haram bolýar, ogurlyk haram bolýar, gybat haram bolýar, töhmet haram bolýar-da, şeý dälmi? Ýa türkmeniň menzur ustady näme şu haram diýmekden nejis diýip batdygy. Wiý egin-başym haram boldy diýýär. Ýa nejasat degdi diýip batdygy şoň. Ýa hamana sen diýýär, näme sen diýýär, namaz okaýaň, onda üstüm haram diýýär. Menzur näme? Gusul gerek diýip maňa batdygy şoň. Anki şer'i dilde näme diýerler? Nejasat diýilýär. Türkmenler şony halal harama täbir etdiler. Soňram Ozam şu nejasatlary iki böljek bolýar. Sebes baýat ki danes ke nejasat be do gysm miş taksim mişewet. Nejasat iki form diýip aýtjak bolýar. Oň üçin meni gözläň. Men şo düşündireýin, soň kitaby okaýaýyn. Tertip şeýle bolmaly bolýar-da. Şoň üçin men kitaby düşündireýin, soňra malahym rahatrak kitaby düşündirseňiz. Nejasat diýip iki form bolýar diýýär. Bir nejasaty hukmy bar, bir nejasaty hakyky bar. Hakysy aňsa, hakykysy aňsatjak. Göze görnüp duran nejasatlar bar. Sen göze görüp nejasat tezek bar, gan bar, peşew bar, ýene bir zat bar. Şoňa nejasat-e hakyky diýilýär. Nejasat-y hukmy diýenler näme? Ýagny tarapa gusl wajyp bolupdyr. Men, ýagny şol adam üstüm haram meň diýýär-de, ýagny hukmen şu haram diýdigi. Emma onda görnüp duran nejasat ýok ýöne. Sen şo dähet kylyp namaz okaýan bolsaň, sen näme şoňa aga seň wujudyň bar nejis dähetiň ýok. Hukmen şuň wujudy nejis. Halyňky görnüp duran nejasat ýok. Sen şu wagt barha näme dährede namaz okyp bilmeýärsiň? Çünki dähretiň ýok. Sen şonda dähretiň bolmanda näme bolýar? Onda sen hökmen seň wujudyň nejis ştada. Şerigat saňa höküm berýär, aga sen arassa däl, sen baýat arassalanma. Näme form? Näme bilen? Ýa dähret kylmaklyk bilen. Biz onda nejasada hökmi diýenleri göze görnüp duran nejasat ýok. Şerigat sen çünki şu halatda duň, sen namaz okymaklyk hakyň ýok diýip. Kuran okymak sen şu ýagdaýda hakyň ýok diýip. Nejasat hakyky näme bolýar? Göze görnüp duran zatda. Ol aňsatjak. Indi derse baraýly. Nejasat iki borum. Nejasat hukmy, nejasat hakyky. Nejasat hukmy näme? Ibaret ez karar daştan insan behal ki namaz hemra ban jawaz nedaret. Insan bir ýagdaýda gosluň ýok, dähretiň ýok. Teştada bar, şoňa nejasat näme diýerler? Hukmy diýerler. Onuň üçin nejasat hukmyň özi näme bar? Iki iki taksim edip durlar. Bir ulakan nejasat hukmy diýipdirler, bir gişejik nejasat hukmy diýipdirler. Nejasat hukmy hedes diýip aýdylýar diýipdir. O bir bähsi ilmi dursun. Otam şu iki gysym bolýar diýipdir. Ýagny şu nejasat hukmy bar ahy. Şu hedesiň özi, şu nejasat hukmyň özi iki gysym bolýar. Awal hedesi ekber, awal näme? Ki ibaret ez karar daştan insan bahali ez ki deren gusl wajib est ve namaz deren halet cevaz nedaret. Sen bu iniň haram bolupdyr. Be her sureti sen ştady näme şoňa hadese ekber. Ýaňky nejasete hukmiye ekber diýip aýtdygy. Sen bir ulakan bir hukmen seň wujudynda nejaset bar onuň hem diýerler sen gusluň ýok diýip batdygy. Hamin güne talawete Kuran kerim deren halet cevaz nedaret. Iniň haram bolsa näme? Kuran okymakda dogry däl. Näme üçin dogry däl? Ele ýaň arasy hemme zadyň jaýynda ki, hä? Sen şada hadesi ekber bar. Seni şu ýaňky nejasete hukmi seň wujudynda bar. Sen şundan arassalanmaly diýip batdygy. Hadesi asgar näme bolýar? O da ibaret edez karar daşan insan badikden wuzu gerekden wajib es. Sen dehretsiz, sen dehretsiz namaz okyp başarmaýarsyň. Emma Kuran okajak bolsaň diliň bilen başarýarsyň. Emma eliň bilen tutmaklyk diýe dogry däl diýip aýtýar. Oňa näme diýer? Oňa da nejasete hukmi işi. Ýöne näme? Gişejik hili. Ve namaz derin hali jawaz nedaret ýani dehretsiz. Ve lekin telawete şefewi Kurany Kerim. Şefewi diýen şu dodaklar diýeni diliň bilen Kuran okymaklyk deren jawaz daret. Elbetde Kurany eldigirip bolmaýar diýip aýtjak bolýan. Oşa suratynda Nejaset hakyky näme? Nejaset hakyky ibaret es ez ýaňky meň aý başdaky aýdan gürrüňim göze görnüp duran zatlar bar. Ne ibaret es ez pelidi ki es ki ber insany musalman wajib es ta azem pelidi pakiz etse wançe ki azem bebeýlisi beşuýet. Göze görnüp duran zatlar bar. Şony ýuwmalydan. Onam şu nejaseti hakykyň özi iki gysym bolýar. Birine goýy diýerler, birine suwuk diýerler. Nejaseti galize bar, nejaseti hafife bar. Nejaseti galizeň hukmy juda gana, nejaseti hafifäň hukmy juda gana. Nejaseti galize diýende ondan bir mukdar afu edilipdir. Ýaňky derhem ýaljak, eliň aýagyň aýagyň çökegi ýaljak. Nejaseti hafifeden nägadar egin-başyň bar dörtden biri azagrak degse-de şony şerigat maf edipdir diýýär. Indi olar näme-näme bolýar, özi öwde geljek şo. Hop başyny baraýdy. Nejaset hakyky iki form, nejaset bardo gesmez, nejaseti galize. Wan ibaret es nejaseti ki bi delili sabit es ki dan şobeýnis. O bu behsi mollaýy muň delili güýçli bolan soň diýe haramlygynyň muňa da nejaseti galize diýipdir diýe. O bir sefede nejaset hafifany aýdypdyr ki o da bir zat ki oň delili nejisligine bar ki ýöne beter güýçli bolmansoň oňa nejaseti hafife diýipdirler diýe. Hop galiz nejasetler näme näme indi? Dökül gan diýipdir. Damak gan bar ahym. Sen şu atamany ýaňky awalda men gürrüňlerde aýtýan-a. Indi ne galyşyp bardy ol. Millete düşündirseň galdyrjak ki. Ýaňky mal garany öldürilende gurbanlykda zatda şoň ganyndan bar ahym maňlaýa degrilýärdiler. Men şahsan öz bir ýerde gurbanlyk öldürdim. Bu gözüm bilen gören zadym. Gurbanlyk öldürem yz ýanyna tarap aňyna sapkany gelýär barmagyny çommaldyp, Äý, näme etjek bolýaň, palan näre diýdim men. O ne şu oglanyň maňlaýyna degirjek bolýan men diýdim. Men diýdim, şuň haramlygyny Allatagala doňňuzyň eti bilen bile getiripdir diýdim. Bir form serpildi ha, ýüzi gözüni. Bir ýigrendi-da bir form bir lähze. Ne eşden zady dämiş pahyryň. Ine o hindide şeýtýär-de bilýäň, gan degirýär. Doňňuzyň etini Allah tebarek we taala şu dört zady bile haram etipdir. Ki şu tada bar ahym şoň biri doňňuzyň eti şu. Doňňuzyň eti bilen bar ahym şu tada damak gany Hudaý taala bile getiripdir. Şu haram zat. Ha bilmeýän näme edilýän zat mütäessifana. Dökül gan bar, şarap, arak, şarap bir nejasy galiza. Şu Kuran bilen haram Hudaý taala innehu rissun min ameli şeýtan diýipdir. Nejaseti galiza şo. O ölüp ýatan malahyň guşda mordar bolýar dan. Onuň hamyzady bolýar. Olar da şeýle. Ol bir heýwanyňky näme? Şoň malahyň eti iýilmeýän heýwanlar bolýar. It bolýar. Hulasa malahyň hirs bolýar. Şo zatlaryň da malahyň peşewi. Medfu esek ýaňky itiň malahyň tezegi. Medfu derendigan we loaby danan ha ýaňky ýyrtguj heýwanlar bar da hirsdir, Ýolbarsdyr, ýuwuz peleňdir şo zatlar bar ahym, şolaň maňa tezekleri ýa agyz suwy. Metfu morgy hanegi, mäkiýan murgaby şi horoz-ow tawuk goşy zatlar bar-a, bulaň-da tezekleri ýaňy nejasady galize dakypdyrlar. Her çizi ki ba biruşida naz ezbed an ezbeden insan wuzu mişker. Emmanyňdan her bir zady ki çykanda däretini döwülýän bolsa, şoňa-da näme nejasady galize diýerler. Indi bar peşew bolýar, Gan bolýar, iriň bolýar, tezek bolýar, kän gusuk bolýar. Haýsy bir hereket zähretini pozsa, şoňa nejaseti galiza diýýärler. Hop, näme peýda barmyş şony sen bilseň? Näme näme diýjek bolýar? Onda aýtjak bolýar wada bir wagtda şu emmanyňa şu nejaseti galizadan degse, sende namaz okyp dursuň, wiý, pytajyga degapdyr. Şu degen mygdaryň nä mygdary afu? Başga egin-baş tapman dursuň, sen bir mydar degipdir, sen ştada bar ahym şo bilen okymaklyk ejaza barmy ýa ejaza ýokmy? Sen şony okyp sowulypdyr da namazyň, sen şony sen öwläp okymolmy okymol dälmi? Ştada saňa peýda berýär. Nejaseti galize ýaňky sanalan zatlar, şondan nä mygdar emmanyňa degse, bir derhem mygdar degse, ýa şondan az bolsa, şol ba ehýanan namaz bir zat okyp dursaň, seň namazyň şeýle kerahiýet bilen bitdigi bolýar. Şuny aýtjak bolýar o-da, hukmy nejasete galize. Nejasete galize eger bendaze ýek derhem but. Ýek derhem näme bolýar? Şu eliň aýasynyň çökegi. Eliň şeýtýärsiň o-da, şuň çökejigi bar şeýleje. Eger nejasete galize eger bendaze ýek derhem but, an mygdar bagşudas. Şo mygdar bagyşlanypdyr. Irat ýok diýjek bolýar. Emma eger az endaze ýek derhem efzudy şod, şod senan be ab ýa be çizi pak kunen digeri ferz migerded we namaz be hemran jawaz nedared. Sen hem hany mesjide barjak bolup dursuň. Otam-da bar ahym sen jemaatdan-da galasyň gelenak. Onça suratynda bar bir entejik bar gan degipdir. Näme deýin, suw bar ýerde, magdur bolup duran ýerde hetmin ýuwmalydan. Ýöne bir ýerde suw ýok, zat ýok, bir magduriýet ýok, sen şo taýda sen şo bilen namaz okamaklygyň näme bolýar? Şo taýda gonjaýyş bolýar. Şu taýda näme etýär maňa saňa peýda berýär. Eger suw bolup dursa, ýa şoňa meňzeş bar bolsa bar ahym onda şony bar ahym hetmin aýyrmaklyk gerek. Emma ýok, suw ýok ýa ýene bir zat ýok, onda şu bilen namaz okysaň bolýar şu zady. Emma sen eger bar ahym ýaňky bir derhemden kän, aman aýy ýalak bar ahym seňem maňa peşew degipdir. Gan degipdir. Oň sen şo taýda hetmin şony ýuwmaly bolýar. O namaz jemaatdan gijä galsaň-da, şoňa meňzeş haýsy bir mäzuretde bolsa sen şu zatlary jaýyna getirmeli bolýar. We nejaseti hafife näme? Ony indi gürrüň inşallah taala ertir aýdarys. Elbetde ýa başda aýtdym ki nejaseti hafife, nejaseti galize. Biz onuň öde küllen dersiň mana bähsi näme boldy? Ke nejis zatlaryň hokmy bolýar, hakyky bolýar. Hokmy näme boldy? Gusl boldy, wuzu boldy. Şeýle dämi? Ohm, hakyky näme boldy? Peşew, dähre towşy zatlar eke, şony ýuwmaklyk gerek boldy. Onam şo nejasat hakykyň özi iki form boldy. Galiza boldy, ondan fakat bir derhem mygdarça maaf bolupdyr. Hafife boldy, onda şol ýaňky dörtden biri näme etdi bir egbaşy zat degende, şondan şol mygdar maaf bolsa bar ahym, şol mygdar degse şondan maaf bolýar. Ki inşallah o gürrüň ertir agşama galar. Bir sorag şu ki, mesjitde dünýäň gürrüňini etmeklik hokmy näme? Umumy biziň öz türkmenlerimiziň arasynda aýdylýan gürrüň şu ki, mesjitde dünýäň gürrüňini etmeklik haram. Äsli berilen hokum dogry. Mesjitde dünýäň gürrüňini etmeklik haram. Emma näme suratda haram? Şony sahyby Elas Sunen, Eşrefeli Tanwi rahmetullahi aleýhiniň şägirdi Mowlana Zafar Ahmedi Osmani rahmetullahi aleýh Elas Sunende şuny gawy açyklapdyr. Elas Sunen diýen bir kitaby ki, Hanefi mezhebiň hadisi taýdan fykynda delilleri aýdylan kitap şu. Ýa şu biz fyk okyp barýas ýa kim şu. Fyk mesele okyp barýas. O delil nirde bir delil sazýalmapdyr. Emma şol Ela Sunen diýen kitaplary Hanefi mezhebiň fykynyň delili aňyrdan Kurandan, hadisden, sahabalaň emel kerdinden nirdenligi ýazylypdyr şonda. Şonda şu gürrüň açyk tapdy we-de mesjitde gürrüň etmeklik. Äsli mesjitde gürrüň etmeklik haram şy. Tarap bara hüjrede oty, ýoluň ugruna barýa, öýde oty, bir bikar wagty mesjidiň gapdalyndan geçip barýa, ýör gideýli mesjitde dünýäň gürrüňini edeýli. Topuň gürrüňi, öýüň gürrüňi, maşynyň gürrüňi, motoryň gürrüňi. Mahsus gelýärler metjidiň içine dünýäň gürrüňini etmek üçin. Şu set-de-set haram zat. Emma bir bolýar tarap metjide namaz metjit bir zat diýip gelipdir. Dini gelipdir, diýanti gelipdir, Kuran okamana gelipdir, zikr okama, zikr etmäne gelipdir. Tebliğden çyn gelipdir. On şo tada bir küçük bolunýar, oturulýar, iýip-içilýär, zat edilýär. Şo tada sen arada dünýäň gürrüňini edeniň bilen şon sen äsli maksadyň din diýip gelipdirsiň. O şo suratynda bolsa bar ahym şol o ýan bu ýan dünýäň gürrüňi hiç kim gyýbaty ýok, töhmeti ýok, hiç kim bi edebi ýok, zat ýok. Şolara şo taýda gonjaýyş bar, şonda bir günäkärçilik ýok. Elbetde bir gürrüň bar ýöne. Sen mesjitde Kuran oky, zikr et, başga namaz okaýanlara muzahym bolsaň, muňa ullakan günäkärçilik. Ýani özi mesjitde gürrüň etmeklik haram, dünýäň gürrüň etmeklik haram, ozge jaýynda. Sen mesjitde diniň gürrüňini et. Sen mesjitde Kuran oky. Sen mesjitde zikr et. He? Haýsy bir fäli kede mesjitde etseň, namaz okyp duran adama muzahym bolsaň, muň haramlygyna gürrüň ýok. Şo merdum azary haram. Onsoň şo taýdan mana hem şo zatlary raýat etmeli. Her bir dünýäň gürrüňi metjitde haram däl. Din diýanete gelipdirler, bir zat soraýarlar, bir zat etýärler. Ha birden-de bir gülümsiräp bir kep aýdaýar. Ha sufraň başynda jemaat tebliğde bolýan zatda, olar haram däl. Aslynda hatda imkan azaltmaly, emma hop o ýan bu ýan gürrüň bilen muşkil ýok. Maksut gelsene metjitde dünýäň gürrüňini etjek diýip bu serdar taram metjidiň içinde sen haýsy bir emeli etmekdigiň ki başyky namaz okaýanlara muzahym bolmaklyk şu-da ulakam bir günäkärçilik. Emma gynansak-da sen şu wagt biziň aramyzda şoparyň Kuran okamaklyk bir ybadat bolagly. Näjire? Sünnetden soňra biziň metjitlerimizde farz, wajyp, sünnet, mustahap ýalak hetmin Kuran okamaly. O biz indi mesjide barjak, üç rekat oturyp wajyby men jaýly okaýjak-da. Sünnetimi men jaýly okaýjak-da, okydan akla. Näme diýip, Kuran okaýjak. Ýagny o-da bir Kuran eke, eger şol Türkmen sähraň bäş wagtyndan dört wagt namazda Kuran okaýylýar-da bilýäňmi, sünnetden soňra. Eger şoň hokmy mustahap-da bolsa, farza zerer berip dur. Bir musulmanyň namazyna zerer berip dur. Gaýgysyz namaz okydan akly, aý muň özde töketmedi et muň özde diýip gaýtam, eňilende galmanyna bilenok diýip bu görüň soňam namaz okaýandan algyr kesýär. Şol emelle, olam bilen külen şeren sabyt de. Sünnetden soňra bar külen bir adam Kuran okymaly, galan ämin diýmeli diýen günüň külen kitapda ýok gürrüň. Biziň küle özlerine bir gaýda düzüpdirler, etme diýmäpdir pygamber diýýär. Pygamber etme diýipdir ony, ýöne saňa ýetmäpdir. Pygamber etme diýen ýeri bar. Men amile amelen leýse aleýhi emruna. Her kim bir ybadaty etse biziň dessurymyz ýok. Şo merdut diýipdir. Hem pygamber şeýle et diýipdirmiş indi. Özi diýýär, et diýmäpdir diýýär-de. Indi etme diýmäpdir diýýär. Etme diýipdir ki, sen meniň sünnetime ters gitme diýipdir. Ha bu gürrüňi mesele uzaklaşdyrmaýly. Şuň gürrüňi şuň gürrüňi. Sorag şuň üstünde ki, mesjitde tähiýetül mesjid okymaklyk haçan? Esl öz adyndan bilinýär tähiýetül mesjid, ýagny mesjide salam, mesjide bara hem bir hoşamet goý diýip aýtdygy. Esl şi mesjide girende okymaly. Her wagt bolsun. Bir wagt indi sen barýarsyň, tarap azan çekjek bolup dur. Azana jogap bermeklik-de bir bar ahim sünnetiň biri. Bäzem wajyp diýipdirler. We sen azan okyp durka, azan çekilip durka sen namaz okysaň näme okaýanyny bileňok. Oturmaly, oturandan soň turup okysaň-da bolýar. Munda bir muşkil ýok. Düşündip bilýän näme aýdýan gepimi? Äsir girende okymaly. We bir wagtda şo bir mezuriyet bolsa, ýa sen ýadyňdan çykyp dur oturyp dursuň. Soramda bar turup diýem aşadan teýilmesjid okydyň weli. Elbetde bir gürrüň bar ýöne. Teýetil mesjidi okymaly ýerde bar. Haçan okymaly? Ertir namazda sen öýde daň atýa, daň atandan soňra sen mesjide barýarsyň. Şo tada teýil mesjid okymaly. Şo näme diýip daň atandan soňram kullen marahim ýagny nefil namazy dogry däl, meger iki rekat sünnet dogry. Onda maşagat bar ahim, hak etmek dogry. Şo bäzen görýärin de şo jamada ki şony şeýtýärler. Ýaňky ertir namazy gelýärler, öňçe täýetilmesiz okaýar, soram sünnetini okaýar, soramda näme edýär, farza goşuşýar. Ertir namazda daň atandan soňra nefil ýok şo tada, şoňa habardar bolmak gerek. Ol, o bir başga bir nefil namaz bu, oňa näme tahiýetul wudu diýýärler. Dehret kylanda, türkmenler dehret namaz diýýärler oňa. Şu dehret namazda dehret kylansoň yz ýanyndan elini suw akanam immanyň sawy gitmäkä çalhymjak şoňa okymaklyga diýýärler. Belal Habeşi radiyallahu anhuň hakynda gelýär ki Pygamber Hudaý sallam oňa aýdypdyr ki Belal sen näme iş etýärsiň? Ki men seň aýak, seň aýagyň sesini jennetde eşitdim diýipdir diýýär. Ýa Resulallah bir edar ýaly bir amalym ýok, ýöne her wagt dehret kylsam, her nagada ki ondan magdur bolsa maňa men namaza durýan diýip aýtdy diýýär. Hom şoňa türkmenler dehret namaz akypdyrlar-da. Tahiýetul wudu. Ol ony bir soraýar. Şi hawl namaz diýip bir namaz barmy diýýär-de. Hawl namaz. Hawl namaz diýip ýaňky birini eltýärler, gömýärler, gelýärler. Onsoň yzynda man namaz okypdy bar ahyr näme etýärler doga etýärler. Şu hadysda geligli. Elbetde hop türkmenler oňa hawul namaz ýagny namazyň hawulyndan gorkusyndan bir nejat diýip at dakypdyrlar da. Hadysda geligli sahaba razyýallahu anhu şu taýda fezail amalda geligli ol. Şu taýda öljek wagtynda öz hanyma hem dessur berýär ine men jamy çykandan soňra nefil namaz okydaň maňa doga ediň diýýär. O pygamber hudaý saňa özünden mübarek sözi bar ki Wagty ki ölini gömüpdirler, şo taýda Pygamber Hudaý sallam näme diýdi? Istagfiru li ahikum fe innehu al-an yus'al. Şu öz musulman doganyň hakynda dua istigfar ediň. Ýa-da şuny bagyşla diýip şuňa doga ediň, ki şu wagt soralýar diýip diýýär-de. Onuň şo suratynda howul namaz diýip-de bir namaz bar, ýöne sadaja on nefil namaz diýip durmaly, oň başga bir palança alham okymaly, palança kulhualla okymaly diýen gürrüň ýok. Sadaja şi bir. Nefil namaz oky, näpil okaýsaň-da, okybermeli. Ýagny alhamda sorasan, näme goşjak bolsaň, goşubermeli. Ol gün bir zat soradylar-da, ki näme diýip Türkmensähraň hüjreleri günbe-gün boşap barýar. Başga menatygy ähli sünnetde hüjrel ruby pişreft. Molla kän edýär. Mowlawi-de kän edýär. Ahunlar-da kän edýär. Namazlaryň jamatlary-da kän edýär. Otam näme diýip biziňki gülmegini azalýar. Hüjrede şu wagt ençeme hüjre bar. Şo ol gün otada men obaň adyny aýdyp durmaýyn. Bir hüjrä bardym. Tap ýani gury ýogly. Hiç zat ýok. Om hafyz näme işle bolýar diýýär-de. Onsoň men bir alymyň agzyndan bir söz eşitdim. Hakykatda-da şeýle. Şoň jogabyny aýtdym ki, Allah tebarek we taala sureýe Köwserde, Inna a'taýnakel köwser, fesalli li rabbike wenhar, inne şäni'eke huwel ebter. Eý Resulullah, seň duşmanyň gurugy kesik diýýär Allah taala. Onsoň gynansak-da her bir hüjreýi ki şonda sünnete muhalyfat bolsa, sünnete teşwigi tergibe ki ýok. Sünnet diýende faqat sen sakgal ýalyň öçmesin dany. Ha her bir zatda sünneti terbiş berilmeýän bolsa, sünneti aýdylmaýan bolsa, sünnete görä bolmaka teşwik bolmasa, sünneti täýit edilmeýän bolsa, oň mukabylynda bidgaty täýit edilýän bolsa, Allah Tagalanyň Kuranda aýdan kepi şäme, Inne şäniýeke huwel ebter. Eý Resulullah seniň duşmanyň gurugy kesik. Ýene soňy ýok şoň. Onuň gynansakda biziň hüjürlerimiziň ella maşallah köpüsi sünnete ters bolugly, sünnete muhalyf bolugly, sünnet bilen mübarizet kesipýärler, sünnete amal etseň saňa wehhabi diýerler, sünnete terbiýe berjek bolsaň saňa başga äňk dakýarlar, äňk urýarlar. Şondan üçin biziň hüjürlerimiziň dargamaklygynyň ulakan sebäbi şu. Şonda nädip? Şyň aňyrsynda Allanyň mededi ýok. Allah Taala nusreti ýok. Çünki Hudaý Taala inne şäneke ýersoga seniň duşmanyň şu zamanyň pygambaryň duşmany kim? Wagty Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek sünnetlerini amal etmeýän adamlar ertir kyýamat güni olar cehenneme garşy alyp barýarkalar aňyrdan pygamber sana geljek ýa Resul ony bula men o sahabi o sahabe bile bile men ýaranjyklam bile men ýaranjyklam bular nirä alyp barýaň diýlende şonda pygamber sana hitap ediljek ki inneke la tedri ma ahdathu ba'dak ey Resulullah sen bilmeýärsiň Bular senden soňra näme etdiler? Şeýlemi hawa? Menden soňra näme etdiler? Ýok, ýok zat etdiler din diýip, diýanat diýip. Pygamber aleyhisselam şonda şo mähribanlygy näme etjek? Sohkan limen ba'di. Daş bolsun ol adamlar ki meň sünnetimi üýtgetdiler diýip aýtjak. Olar ki meň sünnetimi üýtgetdiler, olar daş bolsun. O zaman bu gün şu biziň türkmen saramyzda hüjreleriň rownakdan gaçmaklygy, O şol atlaň malahym külen hüjrelerimiziň boşamaklygy we nagydyra hüjräň külen baglanyp durmaklygynyň elleti näme? Gynansak-da biziň mantagamyzda, biziň hüjrelerimizde sünnet tedris berilmeýär. Millete sünnet aýdylmaýar. Belki onuň tersine näme edilýär? Tebligaty betat edilýär. Ulakan bir betbagty biziň başymyza şondan geldi.